Salam, hormatly vatandaşlar. Yine de men sizin bilen DBT lideri Murat Gurbanow. Men şu çıkışımda size gysgaly habar ýetirjek bolýan. Sizin bilişiniz ýaly soňky günlerde Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow hiç ýerde görünmedi. Onuň bir näçe ýanky sebäpleri bar. Bir sebäbi ine şu maglumat ýelýär, Berdimuhammedow komada ýatyr, ýanky zäherlenipdir. Ine komada agyr ýatyr. Şonuň üçin bu görülen ok ne Vatan programmasynda, Vatan habarlarynda, ne şu kısadakalarda görünmedi. İkinci versiýa bar, Berdimuhammedow ýanky koronavirusy maşgalatyna öňe we maşgalatyna koronavirus degdi. Ine kaka şondan ömürli, öýdem şondan agyr ýagdaýda we şoň ogly Serdaryn agyr ýagdaýda. Üçüncü versiýa ine şu kakatynyň ine şu ýaly agyr ýagdaýy bolan soň gyra çekilip ýanky 7 gün işe geljekkä men öýümde oturjak diýen bir versiýasy bar. Şuňa görä bir versiýalar köp. Men näçe size şu zatlary düşündirýän, gelin sizin bilen şu versiýalary görelim. Birinji versiýada egerde hakykatdan ham agyr ýagdaýda bolmaýan bolsa, onuň tapawuty ýok, agyr ýagdaýda komadamy ýa-da gaty agyr ýagdaýda bolýasa-da oňa näile argumentler bar. Oňa Germaniýadan aldygyna doktorlar gelýär Türkmenistana. Diňe şonu ýanky barlamak üçin. Bundan başga şundaşynaky bolýan zatlary ýanky gizliň saklap, onu diňe emhime ýolbaşdy, Amanow hukuklyk geňeşiniň ýolbaşdy we bir näçe adam bilýär, başga bilýän adam ýok. Şuň ýerde-de näme bir çoğunadaky ýanky bolnisada, täze bolan bolnisada şol saklanyp gelýär diýip habar bar. Ine näçe şu ýagdaý hakykata meňe barymyz görelim. Birinji, kortejler boş gelýär, boş gidýär. İkinci, sadakalarda görünmeýär. Egerde mysal üçin prezidentiň kakasy ölen bolsa, höküman suratda Vatan habar programmasyna ýa-da görkezerler, sadaka berýänini, ine öýüniň aýda okuýanyny ýa-da ýanyna, mollaň ýanyna oturanyny görkezerler. Sebäbi bu agyr kesel, agyr ýitgi maşgalatyny degen soň höküman bir ýerde görünmeli. Ol ýitdi ýok. Şol ötün hepdeden bäri görünen ok hiç ýerde. Ol bize 6-njy gün ýanky agaç çykdy diýip ötün ýylyň ýanky videolaryny görkezip halka alajak bolýar. İkinji maglumat, argument. Türkmenistanyň Aşgabatyň daşyna harwurlygy gaty gysal ýagdaýda ýanky aýaga galdyryldy we taýýardyr. Üçüncü, emhemi işgär, polis işgär hemmesi öz matratlaryny alyp işde ýatýarlar. Bir zat bolaýmasyn diýip. Halka görkezen oklar. Diňe Aşgabatda produkty döktüler. Hiç ýerde başga dökmediler. Halk Aşgabatda ýatsyn. Halk hem Aşgabatda diňe produktynyň ýerinden ýanky şol magdyny almak üçin şonu alıp barada satmak üçin ýanky alış-salış edip girip ýör. Şoň halkyň esasy aňyny başga tarapa öwürdiler. Bundan başga da köp argumentler bar. Näçe sebäbi şu Berdimuhammedowyň ýiten ýeri. Ýöne gynansak da ol argumentlaryň manysy bar. Biz şu näçeli hakykaty bilemzok. Ine şoň üçin hormatly vatandaşlar, biz talap edýär, Berdimuhammedow höküman suratda şu 3 gün içinde telewizionyna çykyp aýtmaly. Men Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti, janym sag, men öz ýerine ýetirmek funksiýamy ýetirbilýän diýip çykyş etmeli. Bu zatlar hemme döwletlerde ofisial ýagdaýynda bolýar. Egerde yaramyan bolsa, onu şu yaran ok diýip biz habar almaly. Sebäbi bu adam ýerine ýetiriji hökümetiň ýolbaşdy we şu wagty halk maslahatynyň ýolbaşdy. Egerde şu ýitse, diýmek, häzir Türkmenistanyň kyn ýagdaýyna bizde döwletde dolandyrýan adam ýok diýdi. Oň orunmasary ýa beýleki, eýleki siz bilýäňiz Türkmenistanyň döwlet gurulşyna. Berdimuhammedow hiç diýmede şular ýanky betonyň doňlanýaly
oturlar, hiç tadı bilmeyen, hiç tadı etmeyen. Onun dışından siyasat var, daşkı siyasat. O daşkı siyasatlara yankı duşuklar var, yankı canlar var, cevap vermeli, yankı hatlar var, yazılmalı. Ona Berdimuhamedov ruhsat vermedi. Miraşit Miredov hiç kim hiç tadı etme. Demek durdu oluyor. Onun dışından içki işler var. Pudoklar dolandırmalı. Siyaset saklamalı içinin, iktisadi siyasetini, sosyal problemaları çözüp durmalı. Bir topar çözgütlerlere günlü. Demek ol adam şonun eden o, başka hiç kim Türkmenistan'da avtoritar, diktator rejim bolan hiç kim hareket eden o. Demek devlet durdu. Beton yani. Yöne MHM ve polis kullukları işleyen adamlar kalmadı yani, boldu. İnni şu yerde hop zadı men size düşündüreyim. Birinci, mümkün bu öldü. Bizim havarımız yok. Mümkün bu komada. Eğer de ölüm olsa, Niyazov'un ölüşüyalı bunu 10-15 gün saklap, şol arada bular Jadan bilen Hramov teyede bir adam tapıp, şonu vaktlayınca hükümetin yol boşluğu edip belirlep, derrol sayılar geçer, teyede diktatör yolu biz gideriz. Kıynan saklı. Yine 2006'da biz yatıp kaldık değil mi? Her daim yatıp oturuyoruz. Eğer de bu komada olsa, onu demek onun ikinci varyantı var. Ya ölmeli ya da dirilmeli. Ölmeli yağdayına yine şu varyanta geç gidiyor. Dirilmeli yağdayına demek şu adam komadan çıkanına ertesi yürüyüp yani işine gidip işlep bilmedi. Ama 45 gün minimum 3,5 ay maksimum vakt verip yuvaş-yuvaştan yani ayağa alıp işlep başlar yani. Demek 30-35 gün, 45 gün hükümet dolandırışta durur. Hükümetteki işleyen zatlar yani komediya yani mena işleyenmişin, senin bana seyrediyenmişin deyip yani kinolarda yani hiç tad etmeyen bu yönü yani yurdu umumi bir yerde bir noktada dolandırıp hiç tad etmeyen umumi yani adamlar Allah giderler. Gerek mi de o zatta? Yok. Häzir iqtisadiyetin kıyın vaktında, häzir koronavirusun erken ýagdaýyna, häzir Türkmenistanyň daşyndaky vatandaşlarymyzyň agyr ýagdaýyna, häzir Türkmenistanyň içinde azy haritlar yetmäke, pullar yetmäke, gerekmi bize şuraya situasiýa 40-45 gün hükümetin durun wakty we hükümet işsiz ýa-ni blokировать eden wakty yok. Näme biz çydamaly şoňa? Biz çydamalylar. Inni egerde şul adam ölüm bolsa ya da ölse şu bir günne onu yankı yine de dövlet agdalyşy bolýar. Biz bilýär dövlet agdalyşy birinji 91-nji ýylda Niyazov etdi, dövlet basyp aldy. İkinci dövlet agdalyşy 2006-njy ýylda 20-nji dekabrda Berdimuhamedov öz-özüne ıglan etdi, wagtlaryň hükümetiň ýolbaşçysy we senatyň başlygy, ýa-ni mejlisiň başlygyny türmäge iýerdi. Şol ýerde watan ýa-ni hükümet agdalyşy boldy. Üçüncü hükümet agdalyşy 10 sentýabrda haçanla Türkmenistanyň prezidenti ýerine ýetiriji hükümetiň ýolbaşçysy şo wagty halk maslahaty eline alyp ýolbaşçysy boldy. Konstitusiýanyň 70-nji we 87-nji maddalaryny bozdy. Yine hormatly vatandaşlar, häzir biz 4-nji hükümet agdalyşynyň öňünde durýar. Näme biz şoňa ýol berýär? Şonuň üçin DWT toparynyň aktivistleri, DWT topary we beýleki partiýalar, beýleki hereketler bolup biz talap edýär. 3 güniň içinde Türkmenistanyň prezidenti çykyş edip aýtmaly we öz saglygynyň gowudygyny görkezmeli halka. Ol gepleşip geçirmeli. Eğer de şu 3 günde gepleşip geçirmese, 6-njy günden başlap Türkmen halky ayağa kalmaly. Şul bir adam üçin gurulan siýasaty, şu bir adam üçin edilen döwleti durup çalyşyp siýasaty biz bütün halk üçin täze demokratik ýoly gurmaly. Men näme size diýýär şunu? Biz kanun esasyndan halk bolup isleýän wagtymyz galyp sisteman çalışıp, şul adam çalışıp bilmeyene haklıdır. Yine şul ýagdaýda haçanla ol komada yatan wakty, görünmeyen wakty, ya ölen wakty biz şonu etmeyene mecbur ve hükman
Hormatly vatandaşlar, men sizden haýyş edýän baryňyzdan Türkmenistanyň içinde daşynda hemme adamlardan biz 6-njy ýylyny çellik garaşýar. 6-njy ýylyny başlap biz bir günde galmaz ýöne biriňize ýetirin informasiýany küçük topar bolup siz ýuwaş-ýuwaşdan birleşip vilayetlerden başlap biz köşküne barmaly. Hemmemiz Aşgabatda düşmeli. Näme ýagdaý bolsa da biz öz azatlygymy almaly. Häzir rejimiň iň gowşak wagty, iň ýykylan wagty. Biz daşyndan hiç narda garaşmaly. Biz diňe içindäki adamlar bilen galmaly. Şonuň üçin, hormatly vatandaşlar, içindäki adamlara şu bizim videolarymyzy paýlaşyň, listowkalar paýlaşyň. Şu videonun aşağında listowkalar bolar. Şoňa bassaňyz siz güni Telegram çata bararsaňyz, hemme listowkalar bar. Paýlan listowkalar. Imodon peçat edip koyun. Öz owadaşlarymyz bilen, öz dostlarymyz bilen, öz gardaşlarymyz bilen birleşiň. Hakykat şeýle. Birinji versiýa. Berdimuhammedow yaranok, işe çık bilenok komada ýatyr. İkinji versiýa. Agyr ýagdaýda ýüregi durup, ýani reanimasiýadan ýüregini işledip şunu saklap durlar. Ýagdaý iki ýagdaý hem gatagyr. Başga düşündürüş ýagdaýlary ýok, sebäbi görnen ýok şol. Kagazynyň ýani ölümüniň sadakatyna barmadyk adam, watan habarlaryna görkezilmedik adam hökman bir fiziki taýdan şunun ýagdaýy badyr çykmady ýaly. Fiziki taýdan ýagdaýy ýokdur şuň hakyky çykar ýaly. Şonuň üçin biz şunu 3 gün bereli, 3 günne çykmasa Berdimuhammedow watan habar programmalaryna ýani ötün ýylky videolar däl-de täze ine men ýazsyk edip ýördüm. Ine kakamarly diýip çykmasa onu Berdimuhammedow hoply ýagdaýda ýa-da ölli ýa-da öljek bolup ýatyr. Bizim barymyz hoply ýagdaýda ýa-da watan agdaryşy bolly ýa-da boljak bolupdy. Bizim şuňa ýol bermeli. Bolunni diktaturany besedeli. Mümkinçilik döredimi? Biz öz haklarymyzy elimize almaly. Indi men Türkmenistanyň emheme işgallerine ýüzlenýär. Bize habarlar gelýär. Köpisi Türkmenistanyň emheme işgalleri halk tarapyna geçecek bolup halk tarapy golýarlar. Beýlekleri şol hökümete ýapyşyp paraxorluk edip şolara garşy görüşüp içinde gatmy garşylyklar bar. Biz size inanýas emheme işgalleri. Aramyzda arasy adamlar bar. Inanyň biz dakansa gider we dakansa durar. Özleşler yetip gelip otyr. Gatyçak wagtda bolar. Döwlet ýykyldy. Iqtisadiýet taýdan ýykyldy. Siýasy taýdan ýykyldy. Sosial taýdan ýykyldy. Prezidentiň özi ýykyldy indi. Görnen ok. Ýani komada ýatyr. Mundan beter näme ýagdaý bar? Şol öňkü hökümet, ölü hökümete ýapyşyp durmak näme manysy bar? Aýdym maňa. Hiç ilmanysy ýok. Şunu geçip bilsek tiyade durmuşa geçip özgürlükler edip özü gitmeli. Siz de meselseniz biz sizden yani halka gırıyan kulluk değil de özün kulluğu yatar. Özünüz kullanırsanız emheme işgali olsanız. Häzir günde emheme diyen sözü bir ýigrenç sözü boldy halkyň arasynda. Halka genosid edýän güç boldy. Indi durolyn, indi boldy edelim. Hormatly vatandaşlar. Indi men polis işgallerine ýüzlenýär. Siz halktan çıkan adamlar. Siz ýanky asmandan gaçan näme? Siz her wagt halk bilen sadakalarına var ýa-da hem ýerde formaly edýän sizi tanap bolýar. Emheme ýar gizlenip ýörer. Siz halkyň tarapyna geçin. Şu gün halk galmady, onu seyredip ýanky öýkelep durma. Türkmen halky 30 ýyllyk gyzylyk geldi. O bir günde galmaz. Biz 6-njy günden başlap galdyryp başlar, ýöne gaty çapagda biz halk galdyrar. Başta havosa mende, ýöne havos bolmaz. Pikir etmeň. Ine havos bolar, ýanky ýok. Hemme zat kanun esasyna gider. Inanyň. Siz havos döretmeseňiz, kanun esasyna gider. Havos diýenim, siz tutup bular basıp başlasaňyz, adamlar eline ýarar. Ýok. Egerde kanun bozmayan bolsa, çykýan bolsa, ruhsat berýär. Haky bar. Konstitusiýanyň esasynda. Egerde çykyp bir zatlar döwüşdirip ýakyp zat başlasa, onu siz saklamanyň hakyňyz bar.
Onu 15 sutka çelli administrativ ştraf yani edilmüşörüne göre keskitlep siz goýulýar. Ýöne hiç kimi urmany, saklamany, bir öýüne barmany gadagan. Hemme şonu jenaýat eden adamlar tutsaga soň çağırlar. Inanın. Sebäbi konstitusiýa inni işläp başlaýar we her kim konstitusiýa boýun eýmeli. Ilayta da siz hukuky gorayan adamlar kasam içdiňiz halkyň önüne, kasam içdiňiz döwletiň watanyň önüne. Şoň üçin wagtyňyz geldi boldy. Indi men kaziýetleri ýüzlenýär. Egerde size polis işgäri ýa-da emhemi işgäri bir adam akelip şunu basmaly diýse, yalan ýa-ni töhmet atyp şul köçe çykan üçin munam huligança edip bir kil basmaly bolsa, indi goýun haramlyklaryny etmeň. Siz jenaýada çekilýäňiz. Häzir ýazylyp dur. Biz ýürüýte sayt döredip dur. Vatan değerli halk dönükler diýip, ine şo ýerde atlaryň we jenaýatlaryň ýazyljak. Olam ofitsialny peçat ediljek. Günne turanymyzda görersiňiz spisakda mı? Ýok. O spisak haçanla ýa-ni hökümet çalışan wagty derrew eline alyp prokuratura çözüp başlaş bolardy. Ünsürim şolardy. Men keypini aýdamok. Biz üstüne işläp otyrys. Bize köp maglumatlar gelip dur. Kim näme haýsy kaziýet, haýsy kanun bolýar. Allah aýtdy, adam hukugyny, adam azatlygyny almak üçin adamlar çykdy. Siz hem şolara jenaýat ketseňiz bir güne, siz adamzada karşı jenaýat etdiňiz. Onuň möçberi ýokdur, soragy. Ýyllarym sizi jenaýata çekip bilerler. Şonuň üçin ýa-ni sersap boluşylatdyr. Indi harwuguluk ýüzlenýär. Harwuguluk hiç wagt öz ýarany, öz halkyna garşy galdyrmalýar. Harwuguluk diňe ýaga Türkmen halkyna gelen ýagydan gorulmaly. Şuň Türkmenistanyň ýagy Türkmenistanyň Bikanın prezidenti Berdimuhammedow we ýegenleri tutsak edin şolary. Emhemi işgärleri, polis işgärleri öňden ýüzlenip gelýär. Tutsak edin şolary. Tutsak edip saklaň. Siz demokratiýa ýol berin. Siz saýlawlary geçirmek we wagtlaryň hökümete ýol berin. Wagtlaryň hökümetiniň içine giýjek bolsaňyz, siz hem salar wagtlaryň hökümete. Hemme zady barlap, egerde hemme zat kanun esatyna bolar ýaly siz hem salarsyz. Sebäbi biz açyk işleýär. Biz gizlenip işlemdik. Sebäbi bizim arkamızda kanunlar var, konstitusiýa var we bütün dünýä jarlamasy var. Indi wagty geldi. Büyük Türkmen halkyn biz diňe galmaly. İçindäki Türkmenistanyň adamlara egerde Türkmenistanyň prezidenti 6-njy güne çeldi çykyş etmese, siz şu günden başlap videolar paýlaň. Hemme halk habarly bolmaly. Habarly edenimizde halk agly bir galar. Bize köp adam gerekkä. 30 000 adam köşküňe baryp biz çalyşyp bilýär şunu. Sebäbi hemme halk, hemmeler doýdy. Ahranasy doýdy şundan. Verse var şun iki tane oğlun ahranasından şun zeherledi şolar gözläp ýörler. Olar ýa verse de var. Hemmesi doydu şu Berdimuhammedowdan. Inanın. Şun ýegenlerinden hemmesi doydu. Bizim şu ýanky betbaççylyklary, şu bolup geçýän bir kanunçylyklar durmaly. Hormatly watandaşlar. Häzir bütün dünýädäki bolup geçýän betbaççylygyň üstüne Allahjan, Hudaýjan bire täze mümkinçilik berdi Türkmenistan döwletine. Türkmenistanyň prezidenti agry ýagdaýda ýatyr. O diýmek, bizim mümkinçiligine döredi, biz hereket edenimizde bize karşı çıkacak adam yok. O yerde gıyırıp yatan prezident, gırın, men her ýerine bir jay berjek, maşin berjek diyen bolmaz. Diňe, egerde emhemi işgäri bizim tarapymyza geçdi, şu bir okum atılman bir günde çalışırlar. Inanın, devlet toporuna mümkinçilikler var. Biz reformalı gatı şart başlar ve biz arkamızda hükümetler dur, bize pul verip kömek edecekler. Haçanla biz reformalar başlarında, haçanla biz tiyade demokratik sistemi kurulunda bütün dünyada şertler var. Şuraya demokratik yoluna geçen devlete birinci wagt kömek deyip. Yine şu kömekler bizde gürleşirli biz alarız. Biz gatı şart ýagdaýda Türkmenistan demokratik ýolda akydyp, gatı şart ýagdaýda biz öňe gidip Türkiýany 2 ýyl alman ozup geçeriz. Näme gerek? Bizim doğanlarımız, bizim enatalarımız, bizim çağalarımız yat yerlerde
Türkiýede ölür ýaly işläp gulçuluğa batdylar. Bizim studentlerimiz, çağajyklarymız universitetde we başga döwletlerde işläp pulsuz otyr aç. Näme gerek şol ýaly hökümet? Şol hökümet bizi hiç dadymyzy yerine ýetiremek. Bizim hiç dadymyza kömek edemek. Şonuň üçin Büyük Türkmen halky wagt geldi. Biz size inanýas. Türkmen halky ömrüne bir gezek inni hiç zatdan iza alman öz azatlygyny we adalatlygyny we täze demokratik ýurduny eline almaly. Şonuň üçin Büyük Türkmen halky diňe sag bolun.